Assalamu alaykum, hormatly ýylyşlar. Menem Türkmenistan Döwlet Energetik Institutynyň dalşyar taýyplaryň biri. Iksan giýiş egzamini uly üstünlikli gowy baha bilen geçdim. Ýene bir egzamini gowy baha bilen geçirsem, bize de talip bolan baty meýser edýär. Şol iki giýiş egzaminini gowy baha bilen geçen soň begenip bilenmokda. Näme üçin diýsem, internet saýpalaryny, internet maglumatlaryny açsam bir bolgusyz habarlar çykýar-da, ýani şol ýadatlara ynanmaň, hormatly dinleýijiler. Bir bolgusyz bir haramzadalaryň tapýan bir bolgusyz biderek sözleri. Näme gülýär durmuşyňyzda uruş ýok, söwüş ýok, dawa ýok, asuda ýaşap bir adyň tutýan adam ýok. Näme üçin şunu haramzadalaryň bir biderek gürüňleri tapylýar bir ýerlerden. Şoň ynanmaň, hormatly dinleýijiler. Başarsaňyz ýurdumuzy gülletmäge, ösdürmäge kömek ediň. Başarmasaňyz ýurdu synaň, gülýäli, jäjek ýaly aşgabat şäherimiz bar. Şuna bir bolgusyz ürüňler ynanmaň-da. Bir ýyly haly ýakanokda bir biderek gürüňler çykýar. Näme diýjegimi bilenmok. Bolýa sag bolun, hormatly dinleýijiler. Ynanmaň şunu ýaly bolgusyz ürüňlere. Sag bolun.